Ma'lum bolýany hormatly prezidentimiz Gurban Berdimuhammedowyň şoýluň 29 martyna gol çeken kararyna laýyklykda berkarar döwletiň bagtyarlyk döwrüni ösüp gelýän ýaş nesilleri durmuş taýdan gollamak, howanarlyga metes çağılan saglygynyň dikeldirmegine ýardam bermek, olaň bagtyar durmuşda ýaşamak üçin amatly şertleri döretmek maksady bilen howanarlyga metes çağılary himayet bermek boýunça haýır sahabat gaznasy döredildi. Bu resmi namanyň esasyny şol güniň özünde değişli bank hasapları açıldı. Türkmenistanyň meclisiniň kararı bilen bu gazna hormatly prezidentimiz Gurban Berdimuhammedowyň ady dakyldy. Türkmen halkynyň gadymdan gelýän asly däplerini, pederlerimiziň insanperwerlik ýürelgilerini eýerip, melelizirimiz bu gazna özüniň aýlyk zäkmet hakynyň ýartyny geçirdi. Häzirki wagtda bu parasatly ýürelgiler hemem däpler hormatly prezidentimiziň döwlet siýasatyna münasip dowam etdirilýär. Ýaş nesiliň awadançylyk hakyna alada bolsa şol siýasatyň esasy ugurlarynyň biridir.